Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 15-nji maý hepdeniň duşanbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärim. İş hepdesinin başında hökümetler we kompaniýalar täze kiber hüjümlere taýýarlanýarlar. 15-nji maýda dünýäniň en çeme ýurdunda döwlet edaralarynyň we karhanalarynyň ýol başçylary we işgärleri dinç günlerinde bolan köpçülikliň kiber hüjümleriň gaýtalanmagyndan howatyrlanyp işe başladylar. WannaCry virusynyň Aziýa ýaýrama kopunyň bardygyny bilermenler çak edýärler. 10-njy maýda başlanan kiber hüjüm dünýäniň 150 ýurdunda Microsoft operasiýon sistemasynyň köne görnüşlerini ulanýan kompýuterlere hüjüm edip, keselhanalara, banklara, dukanlara, mekteplere we hökümet edaralaryna zeper ýetirdi. Ýewropanyň polisiýa edarasy Ýewropoluň maglumatyna görä, pul talap edici iň uly onlaýn çäre hasaplanýan bu hüjüm tutuş dünýäde 100.000 çemesi gurama zarba urdy. Ýewropoluň maglumatyna görä häzirki wagtda günäkärleri ele salmak boýunça halkara derejesinde iş alınıp barylýar. Dünýäde ululugy boýunça ikinji ykdysadyýet temel ýetirýän Hytaýda төлөк sistemalary we döwlet gullukları bilen baglylykda käbir näsazlyklar ýüze çykdy. Türkmenistanda korrupsiýa we paraxorluğa garşy görüş boýunça programma işlenip düzüler. Prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 10-njy maýda geçirilen hökümet maslahatynda ma'lum etmegine görä, bol paraxorluğa garşy programmany gyýtky wagtda işläp düzmek işini Milli Howpsuzlyk Geňeşine hem mejlise tapşyrypdyr. Programmanyň esasy maksady jemgyýetimizde korrupsiýanyň döremeginiň sebäplerini we şertlerini aradan aýyrmakdan ibaratdyr diýip Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi Berdimuhammedowy çetirlýär. Munyň öňüňde Türkmenistanda korrupsiýa baş goşmakda aýplanyp baş prokuror we onuň bilen bilelikde prokuraturanyň onlarça işgäri işden boşadyldy we tutsagastdan alındy. Şeýle-de Türkmenistanyň içeri işler ministrine käýinç berildi. Halkara guramalarynyň şol sanda Transparency International guramasynyň ýyllyk hasabatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy dünýä derejesinde iň korrumpirlenen ýurtlaryň arasynda görkezilýär. Hindistan Halkara Adalet Suduna ýüz tutup Pakistandan içalaçylykda aýplanan pensiýadaky hindi harby deňizçi ofitserini ölüm jazasyna hökm etmekden el çekmegi talap etdi. Hindistanyň Daşary işleri ministrliginiň resmisi Deepak Mittal Kulbhushan Yidhava Pakistanyň harby sudunyň adalatsız kararynyň netijesinde geçen aýda ölüm jazasy hakynda hökm çykarylandygyny 15-nji maýda Gaganyň sudunda aýtdy. Mittal bu iş barada maglumat bermegi sorap Hindistanyň eden talabyna Pakistanyň jogap bermekden ýüz öwrenligini aýtdy. Ofitser ýatgabyň tutsak edilmegi ýadro ýaragyna eýe bolan iki ýurdun arasyndaky dartgynlylygy güýçlendirdi. Hindistan ýetgabyň içalydygyny ret edýär. Türkmenistanyň prezidenti şu ýylyň başyndan beri ýurtda aýlyklaryň 9,11% ýokarlanandygyny aýtdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň 10-njy maýda hökümet maslahatynda ma'lum eden sanlaryna görä, şeýle-de ýurdun umum çerki önümçüligi 6,12% ösüpdir. Onuň düzüminde döwleti degişli bolmadyk puwdaň paýy 62,12% barabar bolupdyr. Şeýle-de Türkmenistanyň prezidenti häzirki wagtda ýurtda umumy bahasy 45 milliard dollarlyk 1900 sany guruluşyk proýektiniň amala aşyrylýanlygyny, olardan 1800 proýektiň milli guruluşyk karhanalary tarapyndan amala aşyrylýanlygyny habar berdi. Türkmen hökümeti her ýylyň başynda adat edişýäli 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan döwlet edaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň 10% galdyrylandygyny resmi derejede yglan edipdi. Resmi kararyň yglan edilmeginden soň ýurtda azyk önümleriniň we hojalyk haritlarynyň bahasy ortaça hasapdan 30% ýokarlanypdy. Şeýle-de ýurdun döwlet edaralarynyň işgärleri ýylyň başyndan bäri öz aýlyklaryndan ortaça hasapdan 15 we 30% aralygynda pulun tutulup galynýanlygyny habar berdiler. Aşgabatda Türkmenistanyň we Germaniýanyň özara sowda ykdysady hyzmatdaşlygy maslahat edildi. Aşgabatda Türkmenistanyň we Germaniýanyň hökümetara komissiýasynyň 10-njy maýda geçirilen maslahatynda ýangyç energiýa we transport puwdaklarynda hyzmatdaşlygy ösdürmek barada ılalaşylanlygy habar berilýär. Şeýle-de resmi maglumatlara görä Germaniýanyň owu hojalyk tehnikasynyň Türkmenistana eksport edilmegi we German kompaniýalarynyň Türkmenistanda tehnik köpçünçilik bazasynyň döredilmegi, inžener tehniki kadrlary döretmek ýaly meseleleriň ara alınıp maslahat edilenligi aýdylýar. Germaniýanyň iri kompaniýalarynyň ençemesi şol sanda Siemens Türkmenistanyň hökümeti bilen baglaşan uzak möhletlen şertnamalary esasında ýurtda millionlarça dollarlyk proýektlere gatnaşýarlar. Hormatly radio dinleyijiler, siz günün käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimize başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Paraxor prokurorlardan soň mejlis kanunlaryny güýçlendirýär. Türkmenistanyň mejlisinde geçen hepde ýurdun kanun goraýjy işgärlerini onlar çözüniň korrupsiýa aýplamalary bilen tutsak edilmeginiň ýa-da paraxorluga garşy durmagyň meseleleri barada maslahat edildi. Resmi maglumatlarda deputatlaryň oňaýsyz hadise diýip häsiýetlendiren korrupsiýa garşy kanunçylygy kämilleşdirmegi maslahat edýändikleri aýdylsa-da, anyk gelinen netijeler barada hiç bir maglumat berilmedi. Gepin gerdişine göre ýatlasak, geçen anyda Ministrler Kabinetiniň mejlisiniň dowamyny paraxorlugy baş goşanlygy aýdylyp, video kameranyň öňünde tow edýän, özüni ýadgaryan onlar çadam. Odalky prokuratura işgärleri bu emeldarlary olaryň bir kanun ýol bilen gazanan hemde döwlet haýryny geçirildi diýilýän emlekleri, pullary görkezildi. Paraxorlugy baş goşan bu adamlar eden etmişlerine göre ceza çaresini hüküm edildiler diýip resmi mediada aýdylsa-da, olaryň haçan we nirede sud edilip ýetişlenligi anyklaşdyrylmady. Şeýle-de döwlet telewizionyasynda paraxorlukda aýyplanýan raýatlaryň atlary, dogulun we işlän ýerleri barada maglumat berildi. Emma olaryň Jinayet kodeksiniň anyk haýsy maddalary esasynda aýplananlygy tasdiklanylmady. Gal verse de Adatlyk radiosu Türkmenistanyň kanun goraýjy işgärleriň onlar çözüniň tutsak edilenligini Türkmen telewizionyasyndan öň habar beripdi. Yerli çeşmeleriň maglumatyna görä, korrupsiýa garşy täzelikde başlanan kampaniýanyň çägini tutsak astyna alynan adamlaryň garşysyna jinayet işleriniň gozgolunyny entekän wagt geçenok we derňe işleri dowam etdirilýär. 12-nji maýda geçirilen mejlisde baş kadynyň berim hasabatyny Odalky prokuratura işgärleri bilen birlikde käbir emeldarlaryň atlary agdaldy. Hasabatda aýdylmagyna görä, Türkmen Gaz döwlet konserniniň gaz himiýa toplumyny gurmak boýunça direksiýasynyň adyk senaty döwlet birleşiginiň Bayramaly ösümlük ýa kärhanasynyň we senagat ministrliginiň Türkmen sement önümçülük birleşiginiň Baharly sement zawodunyň öňkü ýolbaşçylary we kanunlary gödek bozup, gözipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp paraxorlugy we korrupsiýa ýüzüp ele düşüpdirler. Prezident Berdimuhammedow mejlisde tawşyryklar ýerine ýetirilenini artdyrylyp ýazylmalary hemde uly meşhurde paraxorlugy we korrupsiýa ýol berýän ýagdaýlaryň bardygyny hem boyun aldy. Adatlyk radiosynyň hökümete goloy çeşmeleri prezidente paraxorluk bilen bagly ýazylyp berilen maglumatlaryň köpsüniň resmi habarlarda agdalmanlygyny aýtdy. Mejlisiň dowamyna Batyr Attaýew vice-premierlikden boşadylyp, şu aýyň başynda paraxorluk we korrupsiýa bilen baglykda diýen keskitleme bilen işini aýplanan Odalky baş prokuror Amanmurat Haliýewiň ýerine bellenildi. Adatlyk radiosynyň çeşmesi Attaýewiň bu wezipä bellenjekdigini öňünden habar beripdi. Mundan başga, Adatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleri Odalky prokuror Haliýewiň işden boşadylandan soň tutsak edilenligini habar berdiler. Emma resmi Aşgabat bu maglumaty ne tasdiklady ne de ret etdi. Telewizionyada görkezilen tutsaklaryň arasynda Odalky baş prokuror ýokdy. Türkmen hökümetine goloy çeşmeýäniň Adatlyk radiosyny bu korrupsiýa galmagaly tutaşmazdan öň beren maglumatyna görä, Haliýew Aziýada 2017-ni geçirmek üçin guruply adamlardan, şol sanyna döwlet emeldarlarynyň pul toplamagy başarmanlygy üçin gözipesinden boşadyldy. Ynamdar çeşmeýäniň tasdiklamagyna görä, halkary derejesinde geçirilmeli sport şäheresi üçin goşmaça serişde gözlenilýän wagty prokuratura işgärleriniň öýlerinden uly meşhurde nagd pul tapylmagy prezidentiň aşy gaharynyň gelmegine sebäp bolupdyr. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän.
Türkmenistan 12-nji maýda özüniň täze baş prokuroruny ýlan etdi. Şu aýyň başynda wezipesinden çetleşdirilen öňkü baş prokuror Amanmurat Halifowyň wezipesini Türkmenistanyň Söwda toplumuna gözegçilik eden vice-premier Batyr Attaýew bellenildi. Türkmenistanyň resmi media serişdelerinde şu ýa-da beýleki döwlet wezipesine bellenilen adam barada adatça maglumat berilmeýär. Şol sebäpli internetde ýa-da beýleki çeşmelerde ören seýrek ýagdaýda kadadan çykma bolmasa Türkmen hökümetiniň wekilleriniň biografiýasy barada maglumat tapyp bolmaýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy özüniň 10-njy maýda çap eden maglumatynda Attaýewyň vice-premier wezipesinden boşadylyp ýurdun baş prokuroru wezipesine bellenilmegi barada ören gysga maglumat çap etdi. Eýse Batyr Taganowicz Attaýew kim? Birinciden ol Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri ýurdun 7-nji baş prokurorudyr. Onuň ýaşy barada anyk maglumat ýok. Ýöne Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetine ýakyn çeşmeleriniň aýtmagyna görä, Attaýew heniz 50 ýaşyny doldurmady. Ol 1990-njy ýyllaryň başynda, ýagny Türkmenistan öz garaşsyzlygyna eýe bolan döwre ýurdun Magtumula adynaky döwlet uniwersitetiniň ýuridika fakultetini tamamlady. Belläp geçsek, şol bir çeşme Attaýewyň Türkmenistanyň ýokary sudynyň häzirki başlygy Begenç Çaryf bilen bir kursda okandygyny tasdiklaýar. Iki kursdaşyň arasynda azatlygyň söhbetdeşiniň tasdiklamagyna görä köp ýyllaryň dowamında berk dostlukly gatnaşyklar emele geldi. Attaýew 2016-njy ýylyň fevral aýynda ýurdun ministrler kabinetiniň orunbasary wezipesine bellenilipdi. Ol bu wezipesiniň çäğinde ýurdun Söwda toplumuna gözegçilik edýärdi. Şeýle-de ýaňy ýakynda, ýagny geçen aýyň ortasyna oňa Ahal welaýatyna ýolbaşçylyk etmek tapşyryldy. Attaýewyň 2011-nji ýylyň aprel aýyndan başlap 7 ýylyň dowamında ýurdun ýokary gözegçilik palatasyna başlyklyk edendigi aýdylýar. Ol bu palatanyň başlygy wezipesinde mahaly ýurtda gurulýan deshalara gözegçiligi gowşatmakda prezident tarapyndan berkäňç almagy hem başarypdy. Şonda Kronika Türkmenistan neşri Attaýewyň bu berkäňçi almagyny Berdimuhammedowyň Aşgabatdaky täze prezident köşkler toplumyndaky liftde bir saat gawalyp galmagy bilen baglanyşykly wakanyň sebäp bolandygyny habar beripdi. 2011-nji ýyla çenli Attaýew baş prokuroryň işgärleri seçip almak we yerleşdirmek boýunça orunbasary wezipesini bir näçe ýyl ýerine ýetiripdi. Şol wagtlar ýurdun baş prokurory Çary Hojamradow bolup, ol bu edaranyň prezident Berdimuhammedow tarapyndan bellenen ilkinji ýolbaşçysydy. Ýere gelenine aýsak, geň aldyrjy tarapy Attaýew ýurdun baş prokuraturasynyň wezipesini 2011-nji ýylda, ýagny Hojamradow baş prokuror wezipesinden çetleşdirilmeden bir näçe aý öň terk etdi. Şeýlelikde Attaýewyň prokuratura ulgamyna häzir gaýtadan dolanýandygyny aýdyp bolar. Azatlygyň çeşmesi Batyr Attaýewyň baş prokuror wezipesine bellenilmegini hökümetiň iki täsirli agzasynyň maslahat berendigini aýdyp, olaryň şahsiýetini anyklaýan maglumatlary bermekden saklandy. Emma şol bir wagtda ol täze baş prokuror bilen ýurdun ýokary sudynyň başlygynyň arasyndaky ýakyn dostlukly gatnaşyklary ýörite nygtap geçdi. Ýatladyp geçdik 4-nji maýda prezident Gurbanly Berdimuhammedow Amanmurat Halifowy korrupsiýa we paraxorluğa garşy görüşmezlikde aýyplap ýurdun baş prokuroru wezipesinden boşadypdy. Ýöne Azatlygyň çeşmeleri Halifowyň gurply adamlardan sentýabrda geçmeli Aziýa oýunlaryny maliýeleşdirmäge pul serişdelerini toplamagy üçin edip bilmänligi sebäpli wezipesi bilen hoşlaşandygyny aýtdylar. Şeýle-de Azatlyk radiosu geçen hepde Halifowyň hemde onuň bilen birlikde ýurdun prokuratura we içeri işler edaralarynyň 50 çemesi işgäriniň tutsak edilendigini habar beripdi. 12-nji maýda Giýişlik Türkmenistanyň döwlet telekanalynda ozalky prokuratura işgärleriniň we emeldarlarynyň goşadyrnygy üçin sud prosesinden pursatlar görkezildi. Anyny geçirilen hökümet maslahatynda Mehmet Niyaz Nurmammedow Türkmenistanyň prezidentiniň we ministrler kabinetiniň iş dolandyrjysy wezipesinden boşadyldy. Ol bu wezipe bary ýogy 4 aý ozal bellenipdi. Onuň wezipesinden boşadylmagynyň sebäpleri barada maglumat berilmedi. Nurmammedowyň wezipesi wagtlaýyn Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň iş dolandyrş müdirliginiň, Türkmenistanyň prezidentiniň köşkler toplumyny dolandyrmak we düýpli guruluşyklar müdiriýetiniň başlygy Hajymrat Hajymradowyň üstüne ýüklenildi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günlüğü gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Geçen hepdäniň ortalarynda Aşgabatyň 11-nji mikrorayonunda polisiýa resmiýleri köçe söwdegärlerini tutsuk etdiler diýip Kronika Türkmenistan neşri öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Bu neşriň 15-nji maýda çap eden maglumatyna görä 30 çemesi polisiýa işgäri köçe söwdegärleriniň yerleşýän söwda nokodyny gabap, söwda edýänleriň ählisini ele saldy we wagtlaýyn tutsukxana alyp gitdi. Tutsuk edilenleriň Daşoğuz welaýatyndaky narkologiýa dispanserine uğradylandygy we olaryň Aziýada 2017 oýunlary tamamlanýança şol ýerde saklanjakdygy habar berilýär diýilip neşriň maglumatynda nagtalýar. Azatlyk radiosuna bu maglumaty degişli türkmen häkimetlerini häzir eçenli tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek başartmady. Emma Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä polisiýa tarapyndan köçe söwdegärlerine edilýän gözegçilik paýtagtyň tas ähli künjeginde diýen ýaly güýçlendi. Aşgabatly synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň aýtmagyna görä mundan öň köçe söwdegärlerine polisiýa egin maşyndaky resmiýler gözegçilik etse, häzirki wagt olara raýat eşigindäki polisiýa işgärleri ýürite reýtleri gurnaýarlar. Şolary polisiýa işgärleri tarapyndan bir halk gullugynyň işgärleri tarapyndan gözegçilik edilýär. Ýöne forma taýdan arza kämni üýtgetdi. Inni adaty bir raýat döwlet belgili ýa-ni ruhsuz maşynda gelýärler. Bir kran adam otur gelip deňinde saklanýan soň kimdigini bilip bolanok deňlerine saklanýarlar, maşyndan düşüren ondan köçe söwdegärler we neler bir wady begenýärler, söwda etmäň müşterilerini ýöne aslında şolar raýat eşigindäki polisiýa işgärleri bolup çykýarlar, we şolaryň özleriniň gulluk şahadatnamasyny görkezip destine şol adamlary gawy atdylar diýerler. Diýip synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Onuň sözlerine görä şondan soň resmiýler olary polisiýa departamentine ýa-da olaryň şahamçylaryna alyp gidýärler. Şol ýerde köçe söwdegärleriniň tutsuk edilmegi aklaşdyrylyp, olara jerime salynýar we köçe satyga çykarylan haritler söwdegärleriň elinden alynýar. Aýdylmagyna görä Aşgabatyň bazarlarynda söwda ýerleriniň kärine bahasynyň gymmatlamagy we bu ýerde söwda etmek üçin ruhsatnamany almagyň kynlygy sebäpli soňky ýyllarda köçede söwda edýän ownuk söwdegärler barha köpelýär. Olar öz ýerlerini hälişini üýtgedip esasan köp gatly jaýlaryň aralarynda banklaryň kiçi şahamçalarynyň ýa-da uly bazarlaryň göze ilmeýän ýerlerinde haritlary bazardaky söwdegärleriň satýan narhyndan arzan bahadan satýarlar. Soňky günlerde köçe söwdegärlerine edilýän gözegçiligiň güýçlenmegi we onuň sebäpleri barada ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine henide çenli maglumat berilmeýär. Emma soňky aýlarda Türkmenistanda paýtagty köne ulaglardan we eýesiz haýwanlardan goşadyrnak içinde arassalamakdan başlap täze hel sölpi ýagny taşyksız görünýän raýatlary saklamak we pasportynda Aşgabatda ýazga durmadyk adamlara jerime ýazyp öz ýaşaýan welaýatyna uğratmak ýaly çäreler güýçlendi. Mundan başga türkmen häkimetleri paýtagtdaky öňkü tutsuklara Olimpiýa şäherçesiniň golaýynda görünmezligi tawşyryp welaýat belgili awtologlaryň Aşgabata girmegini dili sübilen berilen görkezme esasynda gadagan etdiler. Bu çäreleriň ählisiniň şu ýylyň sentýabr aýynda Aşgabatda geçiriljek ýapyk binalarda we söwüş sunaty boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryna görülýän taýýarlyklaryň çäginde amala aşyrylýandygy aýdylýar. Emma ýokarda hem belläp geçişmedi ýaly türkmen häkimetleri bu gadagançylyklar we çäklendirmeler dogrusunda ilaty düşündiriş bermeýärler. Bu gadagançylyklar dogrusunda ýurduň medeniýetinde hem maglumat berilmeýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň we Iranyň araçygyny şenbe günü bolan ýer titreme Aşgabatda duýuldy. Aşgabaty sarsdyrdy. Yer ýaranmalary şenbe günü agşam saat 23 töwereginde başlandy. Adamlar köçe çykdy. Howullarda şeýle köp adam köpden bäri görmändim diýip Azatlyk radiosynyň yerli çeşmesi habar berdi. 13-nji maýda ýerli wagt bilen saat 18-de Demirgazy Khorasan welaýatynyň Büjünür şäherinde bolan 5,17 magnitudoly yer ýaranmasy ýararly 2 adamyň wepat bolanlygy, ýüzlerçe adamyň yaralananlygy we uly beýrançylygyň döränligi habar berildi. Iranyň Insa habar gullugynyň maglumatyna wepat bolanlaryň biriniň 54 ýaşyndaky aýal, beýlekisiniň 7-nji gyz bolanlygy aýdylýar. Şeýlede 300-den gowrak adam yaralanny, etrapdaky jaýlaryň 40% ýykyldy diýip habarda aýdylýar.
Sarskynyň ojugy Türkmenistanyň sergetinden 50 kilometr uzaklykda yerleşýär. İran seismik taýdan aktiv zonada yerleşen soň yer sarskynlary köp bolýar. 2003-nji ýylda 6,16 magnitudoly yer titreme 26.000 çemesi adamy öldürdi we taryhy Bam şäherini yer bilen ýegsan etdi. Türkmenistanyň İran bilen araçygyny 13-nji maýda bolan bu yer titreme we onuň Türkmenistana ýetiren täsirleri barada Türkmenistanyň özünde döreýän tebigi betbagçylyklar bilen baglykda adatçy boluş ýaly döwlet gözegçiligindäki türkmen media serişdelerine hiç ýyly habar berilmedi. 1999-njy ýylyň aýagyna Günwatar Türkmenistanyň Gadançyk etrawyna bolan yer ýaranmada ýaşaýyş jaýlarynyň 80%-inden gowragyna erwet ziýan ýetipdi. Türkmenistanyň resmi mediýasy bu arada maglumat bermänni. Ýurdun şol wagtky prezidenti Sapar Murat Niýazow Rus telewizionynyň bu hadise barada beren maglumatyny ret edipdi. Gepleýär Azatlyk radiosu habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Hojoýunyň göwrelik alan türkmen migrant denan suwdy gazandy. Türkiýanyň paýtagty Ankarada işleýän Türkmenistanly SH adly zähmet migranty denan 70 ýaşyndaky hojoýunyň göwrelik alýar. Ýöne onuň hojoýuny çağany kabul etmän soň türkmen denan kaziýetiň üstü bilen DNK suwutnamasyny görkezip ol adama jerime tölemeletdirýär. 2013-nji ýylda Türkmenistanyň Türkiýe eklenji üçin gelen SH adly denan Ankaranyň Çankaya etramynyň Gyzylay mahallesinde dermanhanasy bilen bir restorany bolan we 10 ýyl owal aýaly aradan çykan sebäpli ýeke ýaşaýan SKH adly bir adamyň öňüne iş ruhsady bilen işlemäge başlaýar. Öňe sürülüşine görä hojoýuny türkmen denanyny öýlenjek diýen wada bilen allaýar. Hojoýuny bilen arasynda bolan 2,5 ýyllyk jynsy gatnaşykdan 3 gedek göwrelik alan türkmen denan onuň basyşy bilen 2 gedek çağasyny aldyrmaga mejbur bolýar. Ondan soň olaryň arasynda ýüze çykan oňuşuksuzlyk sebäpli türkmen denan 2014-nji ýylyň 26 sentýabryna öz bileklerini kesip janyna kastetmäge synaşýar. Göl başynyň döwlet hastahanasyna äkidilen türkmen denan gaýtadan öz saglygyna gowuşýar. Wakadan soň hojoýuny gaýtadan oň bilen öýlenjegi arasynda wada berip, göwnü ötermek üçin Dubaýa gezelenje äkidýär. Şeýlelikde türkmen denan 3-nji gedek göwrelik alyp, soň çağasyny aldyrman ony dünýäge indirýär we hojoýunyň çağasyny öz adyna ýazyrmagyny talap edýär. Hojoýunyň bolsa çağany öz adyna ýazyrma diýäli türkmen migrant denany öý hem autolog sowa teklip edip yrmaga synaşýar. Aýdylşynyň görä hojoýuny türkmen denana zor bilen işinden ýyllyk ruhsat alyp çağany watanyna dogurmak üçin Türkmenistana berýär. SH adly türkmen denan 2015-nji ýylyň 11-nji noýabryna Türkmenistana oglan çağa dünýäge indirýär we hojoýunyň islen Ediz diýen adyny nakýar. Ondan 2 aý soň Ankarada bolan türkmen denan gaýtadan hojoýunyň çağany öz adyna ýazyrmagyny talap edýär. Türk işe bolsa çağany reddedýär. Ankaranyň kriminalogiýa guramasynda geçirilen DNK derňeginde çağanyň 99,19 götürüm SKH diýen adama degişlidigi aýan bolýar. We Türkmenistanyň zähmet migranty denan Ankaranyň 1-nji maşgala kaziýetinde bolan suwdy gazanýar. Kaziýet türkmen migrant denanyň hojoýunyna çağa dünýä inen makaly edilen çykdaýjynyň ögözüne dolmak üçin 1315 Amerikan dollaryna barabar jerime we her aýam 400 türk lirasy, ýagny $112 aliment tölemeli diýär. 31 ýaşyndaky SH adly türkmen migrant denanyň aklowçysy Warol Turgay beren beýannamasynda onuň hojoýuny çağadan ýüze öwrenmek üçin ruhy jerime, şol ruhatyň özünde de onu öýüne, dermanhanasynda we restoranyna işledip hiç ýyl kepillik tölemäni üçin hem Ankaranyň iş kaziýetine aýratyn jerime tölemek üçin ýüz tutanlygyny aýan etdi. Ýergelenine bellep geçsek, Türkiýe türkmen migrantlarynyň ýekkin edýän esasy ýurtlarynyň başyny çekýär. 2012-nji ýyldan bäri Türkiýede takminan 200.000 owal köýne pasportly we vizasyz türkmen migrantyň hasaba alnanyny öňe bilermenler Türkiýede işleýän denan türkmen zähmet migrantlarynyň alawa köpçüliginiň hojalyk işlerine işleýändigini belleýärler. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan.
Awganistanda mekteplerde türkmen çağalar üçin öz ene dilinde de bilim almaga mümkinçilik töredi. Ýöne bu fursatdan awgan türkmenleri kan peýdalanyp bilmän gelýär. Türkmen diliniň ösmegi boýunça Türkmenistan kömek etse dip awgan türkmenleri umyt bildirýär. Sahy Merjan Omary Demirgazyk Awganistanyň Şordepe etrafynda muallim bolup işleýär. Ol Türkmenistana baryp muallimçilik urundan talim alsam dip höwes edýär. Hormatly radio dinleyijiler, mugallim Sahy Merjan Omary bilen söhbetdeşligi bilelikde dinleýäliň. Billa mektemizin adı, mektebi bozaryk diýerler. Orta mektep sınıfı awaldan ta sınıfı 9-dan berde biller okutýar. Lise hali bolan ýok, munda takriben bir 500 artyqrak şagirt terbiýe etýär. Şagirt hem kemerak 1000-den agraşda şahat lise hem bolsa. Okuwçylara türkmen dilinde bilim berýärsiňizmi? Türkmen dilinde okuw kitaplar barmy? Hawa okuw türkmen dilinde çaplanan kitaplar hem bar ýasat marif tarapdan çaplanan we onu şagirtlere okutýar. Bir mazmun bar. Türkmeni kitaplary bäzi sınıflara ýetýär. Kembuton bar. Mükemmel ýetenýär. Kembut bar, bir sınıfda misal bir kitap bar. Ve hemme çağlar şu sınıfta bir kitap var. Şunu okuyorlar. Türkmen dilinde kitabımız kem. Berde döredicilik bilen, şahirlik bilen gyzyklanýan ýaşlardan barmy? Owa goşgy bilen gyzykýan türkmenler hem bar, juwanlar hem bar, gyzykýan adamlar bar. Türkmen ýaşlaryna türkmen dilinde bilim berýär diýdiňiz. Türkmen çağalary türkmen dilinde, ene dilinde bilim almaga taýinmi? Elbetde köp gyzyklanýar ene dilinde. Bilse bilen çağalanmaz. Başa öğretýär. Ene dilinde hem bilenmizçe. Çağalar türkmen dilinde bilim alsa we parti dilleri hem ýaşyrak alýarlar talim. Türkmenistana akidip türkmen dilinde talim berseler öz ene dilimizi öwrensek haýyşymyz. Elifbasyny we başga ýazuw bilimlerini tirniň alsak, okudylsak, Türkmenin ferhengini we öz ene dilimizi tanyp şonu bilsek. Türkmenistan Awganistanyň ýylda 30 okuwçyny öz ýokary okuwjaýlaryna kabul etdi. Siziň mektebinizden bir okuwçy gitdimi Türkmenistana bilim almaga? Ýok, bu mektebimizden hiç bir okuwçy giden ýok. Haladan hiç okuwçy Türkmenistan garşy giden ýok. Şagirtlerimizden, okuwçylarymızdan şöyle Türkmenistan arkaly alkyseler şöyle okudylsa öz ene diline ýaşyrak boljak. Çağalar hem gowy höwes etýär şöyle barmaklygyna, okuýmaklygyna öz ene diline, Türkmenistana barmaklygyna. Söhbetdeşlik taýinlap azatlygy ýetiren Sahy Merjan Omary. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Xitoyň prezidenti Xi Jinping daşary ýurtlaryň hökümetlerini global ykdysady ösüş üçin köpräk açyklyk we hyzmatdaşlyga, şeýle hem proteksionizmi reddetmäge çagyrdy. Xi Jinping bu çagyryş bilen 15-nji maýda bir guşak bir ýol plany barada Pekinde geçen 2 günlük samitiň 2-nji güni Aziýanyň, Ýewropanyň we Afrikanyň 29 döwletiniň resmilerine ýüzlendi. Agdalyan plan sewda we geosiýasatda Xitoyň global täsirini güýçlendirmek mümkin. Samitde Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň ýanyna oturan Xi ösüş, garaşsyzlyk we kynçylyklar dünýäsinde dünýäniň problemalaryny hiç bir ýurt öz başda çözüp bilmezdi. 15-nji maýda Xi Xitoyň sewda başlangyjy üçin goşmaça $124 milyar bermegi wada etdi. Bu başlangyçda portlardan, demir ýollardan we senagat parklaryndan durýan ulga markaly Afrika, Aziýa we Ýewropa ýurtlaryny özara bağlanışdırmak gödeginde tutulýar. Amerikan prezidenti Donald Trump sewda alalyşyklaryny sonra gastyna alyp ilki Amerika diýen daşary syýasy ýörelgäni ýerlasa Pekin özüni erkin sewdanyň gahrymany edip görkezýär. Ýanwarda wezipe başyna gelenden soňra Trump'yň eden ilkinji işi Trans-Pasifik ýaranlygyndan çykmak boýunça bir fermana gol çekmek bolupdy. Bu mühim sewda gelişigi prezident Obamanyň döwrüne ýola goýulsa da Amerikan Kongresi tarapyndan ratifisiýerlenok. Analizçileriň bellemegine göre Orta Aziýa ýaly regionlarda Moskwanyň hasabyna Pekiniň täsirini artdyrmagy mümkin bir guşak bir ýol başlangyjyna Orsiýet serasaply reaksiýa görkezipdi. Ýöne 15-nji maýda Putin bu plana goldaw bildirip Orsiýetiň oňa güýçli gatnaşykdygyny bildirdi. Teklip edilýän zatlaryň ählisi döwregap ösüş ugurunyň bir bölegidir. Ol ýokary derejede juda zerur. Şol sebäpden Orsiýet bir guşak
başak bir ýoly diňe goldamak bilen çäklenenok. Eýsem onuň Hataýly ýaranlarymyz we gyzyklanýan beýleki döwletler bilen birlikde amala aşyrylmagyna hem işçiň gatnaşar diýip Putin aýtdy. Öňkü Sowet Respublikalarynyň samita gatnaşan beýleki ýolbaşçylar Özbek prezidenti Şawkat Mirziýaýew, Kazak prezidenti Nursultan Nazarbayew, Kırgız prezidenti Almazbek Atambayew we Belarusyň prezidenti Aleksandr Lukashenko boldy. Orta Aziýanyň beýleki liderleriniň tersine Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow samita gatnaşmady. Ýokary derejeli duşçuga gatnaşanlaryň arasynda Pakistanyň premier ministeri Nawaz Şerif bilen Serbiýanyň premier ministeri Aleksandr Vučić da bardy. Britaniýa, Fransiýa we Germaniýa ýaly ýurtlar samita ýokary derejeli maliýe resmiýetlerini iýerseler-de günmatardan gatnaşanlar köp bolmady. Duşçuga Birleşen Ştatlar aktamyň ýokary derejeli bir geňeşçisini iýerdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.